Selam arkadaşlar, yine men İzzet Adil. Bugün bilişiniz ýaly, görüşiniz ýaly köp bir farkly ýerde video çekip otys. Näme üçin diýende, men öň studiýomyzda Mazar Şerifde video çekýärdim, sizler bilen paýlaşýardım. Ýöne bugün farkly ýerde video çekip oturşymyzyň sebäbi, men bugün oba gelendim. Hayt Gurban Bayramy sebepli, Gurban Bayramy köp ýakyn geldigi sebepli men geldim obamyda, obada video çekip oturýarym. Dostlar, biraz gynrak bolsa da men adam video çekmegi muhim bildik. Näme üçin diýende, bir gün böküp video ýükleýärdik, programmyzy dowam berýärdik ýönedem. Öten akşam, geçen akşam bizler video ýüklemedigimiz üçin bu gecede eger video ýüklemesek, iki gece arasyndan geçýär. Sizler bu gecede ýalňyz goýmaly diýip, ýönedem video ýüklep, video gurşap sizler bilen bile paýlaşaly diýip kameranyň aldyna geçdik. Dostlar, yetip gelen haýdyňyzdan gutly bolsun diýen her günleriňiz misli haýt bayramlary ýani hoşluk bilen, şatlyk bilen geçsin. Dostlar, bugünkü programmyz çeper şairimiz Ustad Abdurrahim Oraz janaplarynyň diklemeleri bilen, şiirleri bilen başlaýar. We Ustad Abdurrahim Oraz janaplaryndan bir jahan minnettar ki zahmet edip bizlere ses ýollapdyrlar, dikleme edip, dikleme şeklinde bizlere ses ýollapdyrlar we bizler hem onun üstüne biraz işlep video edip gurşadyk we bugün esleyen bu geceki videomuzy, bu geceki programmyzy şol Ustad Abdurrahim Oraz agamyzyň şiirleri bilen başlap gutarsak diýip. Dostlar, onda wagtyňyzy köp alman, programmyza başlaýar. Diklemeniň gutarmasy bilen biziň programmyz hem gutarýar. Ta gelecek video çelli hemmelerini kudretli güçlü Allah Teala tapşyrar. Nide bolsaňyz hoş sag bolun, Allah ýarlaňyz bolsun. Ey ilim bolmasın araňyzda kin. Ey ilim bolmasın araňyzda kin. Howandaryň bolsun Qadir-i Mubin. Mudama erkana şatlanyp gezgil. Dostlaryň şat bolsun, düşmanyň gamin. Ağzı verlik bolsa senin kararyň, abadan bolarsın muny bil ýaqin. Hemişe ýollaryň ýaktylyp dursun, namert düşman sana kurmasın kemin. Hiç kem dälsen öňe giden milletten, Allah'ım beripdir akıl, huş, zehin. Birleşip bir bolsaň öňe gidersin, onda alkyş aýdar zamanu zemin. Indi öwren birleşmegiň ýollaryny, indi öwren birleşmegiň ýollaryny, bolup geçenlere mudam edip sin. Orozyň duasy her gije gündüz, Allah'ım dengligi eylesin karin. Baktın bile mudam bolugul hemnişin.